Türkmenistanda adaty bolmadyk rekord derejede ıssy howanyň bolmagyna we güýçli ýeliň turmagyna garaşylýar. Bu aralykda Mara welaýatynda güýçli tozonly ýel turdy we Lebap welaýatynyň Türkmenabad şäherinde güýçli ýagyş ýagdy. Bu ýagdaýlar barada howa maglumatlaryny çap edýän Meteo jurnal neşri habar berdi. Neşriň 10 aprelde çap eden maglumatyna görä 9 aprelde akşam Marda turan güýçli tozonly ýel zerarly bayramalda adamlar 200 metrden uzak aralygy görmekde kynçylyk çekdiler. Marda ýeliň tezligi sekundda 15 metre çenli ýetdi. Türkmenabadda güýçli ýagyş ýagyp ýyldyrym çakdy. Soňky 9 günüň dowamında şähere 2 aýlyk ýagyş normalaryndan has köp mukdarda ýagyş ýagdy. Ýurdun galan territoriýalarynda ýagyşyň ýeterlik ýagmaýandygy göz öňünde tutulanda bu gaty gapma garşy ýagdaý diýip neşir bellidi. Bu habardan bir gün öň ýagny 9 aprelde neşir 12-14 aprel aralygynda Türkmenistanyň çäginde adatdan daşary ıssy howa garaşylýandygyny hem habar berdi. Günüň iň ýokary temperaturasynyň tas ähli ýerde bir-birine gawat gelmegine garaşyp bolar. Käbir ýerlerde bolsa aprel aýynyň iň ýokary temperaturasy boýunça rekord derejeniň hasap alınmagy mümkin. Käbir sebäplerde howanyň temperaturasynyň +40 gradusyny aşmagyna garaşlýar diýilip habarda bellenilýär. Maglumata görä 12 aprelde Ahal, Balkan we Mar welaýatlarynda howanyň temperaturasy 41 gradusy çenli ýeter. 13 aprelde Ahalda 42, Balkanda 41, Marda we Lebapda 42, Daşowda 41 gradusy çenli golaýlar. 14 aprelde sowuk howa akymynyň geçmegi bilen temperaturanyň düýüp göterip peselmegine Balkanda +16, Ahalda +21, Marada +32 we Daşowda +20 gradusy çenli aşaklamagyna garaşlýar diýip neşir belleýär. Şeýlede Türkmenistanda aprel aýynyň dowamında gurokçulugyň epesli ýokarlanmagyna, ýagny guroklugyň aşy ýokardan ekstremal derejelere çenli artmagyna garaşylýar. Adatça bolşýaly ýokarda beýan edilen ýagdaýlar barada türkmen media serişdeleri açaçan maglumat bermeýärler. Ýurdun Altyn Asr telekanalynyň Watan habarlary gepleşiginiň 9 aprelde efire berilen sanynda howanyň giýje gündüzki temperaturalarının hepdäniň ortasynda ýokarlanmagyna garaşylýandygy bellenildi. Ýöne onda 10-16 aprel aralygynda ýurdun çäginde iň ýokary temperaturanyň 37 gradus bolmagyna garaşylýandygy bellenilse-de tozonly ýeller ýa-da gurokçuluk barada hiç sat aýdylmady. Soňky ýyllarda Türkmenistanyň dürli sebitleri gurokçulukdan, anamal ıssy ýa-da aşa sowuk howadan we güýçli tozonly ýellerden ejir çekýär. Azatlyk aşa sowuk gelen gyş pasyllarynyň ekerançylygy, maldarçylyga ýetiren zyany, soňra anamal ıssy howanyň netijesinde müňläp düýäniň we ownuk mallaryň susuzlukdan we açlykdan haram ölendigi barada ençeme gezek habar berdi. Mescitlerde prezidentiň merhum enesine aýat töwür okumak talap edilýär. Toý çäreleri ýygy süýçürilýär. Marynyň vilayet mescidinde prezidentiň merhum enesiniň ruhuny bagyşlap jemaatdan aýat töwür okumak talap edilýär. Balkan vilayatynyň imamy etrap mescitlerine merhumy bagyşlap Qur'anyň hatm edilmegini talap edýär. Şol bir wagtda sebäplerde saýlanan adamlar, edara karhanalaryň ýolbaşçylary, döwlet gullukçylary we din wekilleri merhumyň ýa sadakasyna gatnaşmak üçin Aşgabatda gurulýar. Bu aralykda ýurdun Günwatar vilayatyna toý dawaralary 15 aprel çenli ýygy süýçürildi. Türkmenistanyň prezidenti Serdar Berdimuhammedowyň enesi, halk maslahatynyň başlygy Gurbanuly Berdimuhammedowyň ejesi Oglabad Berdimuhammedow ýaňy ýakyna 86 ýaşda aradan çykdy. Bu habar ilki başda Täjikistanyň prezidenti Emomali Rahmonyň edarasynyň Oglabad ejeniň aradan çykmagy zerarly Gurbanuly Berdimuhammedow beren hatynyň 7 aprelde akşam Täjik prezidentiniň resmi web sahypasyna çap edilmegi bilen köpçülüge ma'lum boldy. Bir gün soň 8 aprelde Türkmenistanyň döwlet habarlar agentligi prezidentiň enesiniň Ramazan aýyna aradan çykanyny, bu habara tutuş türkmen halkynyň ulu gynanç bilen kabul edenligini habar berdi. Azatlyk radiosynyň Balkan welaýatyna habarçysy şenbe güni günüň ikinji ýarymynda Türkmenbaş şäher bilen Awaza syýahatçylyk zorlugynyň arasyna oturdulan döwlet paýdagynyň aşak çekilenligini, Awazadaky atellerde we şifaxanalarda aýdym sadyň sesiniň kesilenligini habar berdi. Azatlygyň Mardaky habarçysy ölüm habaryndan soň sebitde ähli köpçülük çäreleriniň ýatyrylanyny habar berýär. Şol bir wagtda vilayet mescidinde merhumyň ruhuny bagyşlap aýat töwür okumaklyk talap edilýär. Mescitleriň imamlary namaza barýan adamlara prezidentiň enesiniň hormatyna doga dilek etmegi tawşyrýarlar. Diýip Azatlyk radiosynyň habarçysy sebitden maglumat berdi. Şol bir wagtda Marynyň sebit bazarlaryna şenbe güni aýdym sadyň sesi kesilipdir. Adamlara mejburi ýagdaýda ýas tutturýarlar.
diýip marly ýaşaýjydýar. Imamlaryň aýet tewir talaplary Balkan welaýatynyň mesjidlerine hem hasap alınýar. Welaýatyň imamy şenbe we ýekşenbe günlerine her bir etrap mescidine merhumy bagyşlap Qur'an kitabynyň hatm edilmegini tapşyrdy. Kinarýaka Sewitde toý dawaralary 15 aprele çeni ýyda süýşürildi. Toýlar ýatyryldy we toý mekanlary aýyň ortasyna çeni ýapyk saklanmaly edildi. Azatlygyň marda habarçy günorta günler Sewitiň administrativ merkezine kafeleriň we restoranlaryň 8 aprel günü girdiğini işanlygyny habar berýär. Şeýlede welaýatlarda saýlanan adamlar prezidentiň enesiniň ýaz şäherine gatnaşmak üçin Aşgabatda urudylýar. Marada habarçymyz uly ýaş adamlaryň merkeze urudylýanyny habar berýär. Balkana habarçymyz Sewitdäki idara kärhanalaryň ýol başlarynyň, bank başlyklarynyň, hastahanalaryň we polisiýa bölümleriniň başlyklarynyň ähli ýol başy düzümüň ýaz şäherlerine gatnaşmak üçin merkeze berilendigini habar berýär. Şol bir wagtda polisiýanyň ýol ödäwçiligi gullugynyň işgärleri sürüjilerden ulaglarda aýdym sazyň sesini açmalygy talap edýärler. Şäher ýerlerindäki mahabat monitorlary, billboardlary hem öçürilýär. Azatlygyň bary welaýatyna habarçy welaýat mescidine Gurbanyny Berdimuhammedowyň merhum mejlisiniň hormatyna sadaka çäreleriniň meýilleşdirilýändigini habar berýär. Oglabat Berdimuhammedowa öz ýaşan döwründe döwlet wezipelerini işlemedi. Döwlet ýeçiligindäki metbuat serişçileri onuň milli gymmatlyklaryň döwrewap derejede ösdirilmegine goşunyny aýdýar. 2 ýyl 2021-nji ýylyň apreline Gurbanyny Berdimuhammedowyň kakasy Mälikuly Berdimuhammedow 88 ýaşda aradan çykdy. Berdimuhammedowyň kakasy aradan çykanda welaýat mescidinde uly sadaka berildi. Bu sadakanyň çykdyjylary yerli biznesmenleriň we büdjet işgärleriniň üstüne atyldy. Ýene-de şeýle sadakalar meýilleşdirilýär. Diýip ýagdaýdan habarly çeşme gurrun berdi. Türkmenistandaky hastahanalerde öz näsag ýakynlaryny bejermek üçin çykdyjylary pul bilen töläp bilmeýänlerden gan tapşyrmak soralýar. Bejergi üçin hasaplaşygyň bu usuly hususan da Günbatar Sewitde Balkan welaýatynda ulanylýar. Türkmen başydaky keselhanalarda şeýle hem etrap hastahanalaryndə bejergi alýan we çykdyjylaryny töläp bilmeýän hastalar öz husarlarynyň goldawyna dayanmagy mejbur bolýarlar. Bu bolsa näsaglaryň ýakynlaryny elinden gelen kömegi bermäge şolsanda adaty bolmadyk ýagdaýlara baş goşmagy mejbur edýär. Azatlygyň Balkan welaýatyndaky habarçysy lukmançylyk hyzmatlarynyň bahalarynyň ýokarlanmagy we iratyň mali ýagdaýynyň yaramazlaşmagy sebäpli köpleriň bejerginiň çykdyjylaryny maddi taýdan ödäp bilmeýänligini bellep, bu ýagdaýda olara gan tapşyrmagyň teklip edilýänligini aýtdy. Geçen hepde 45 ýaşly bir aýal Türkmenbaşydaky klinikanyň reanimasiýa bölümine kabul edildi. Körü çygysyna edilen operasiýadan soň ol özüni erwet duydy. 4 gün reanimasiýada saklanmagy oňa 13.000 manada durdy. Bejergi, otog we dermanlar üçin bu nurky maskalasy töläp bilmedi. Bu ýagdaýda lukmanlar aýalyň garyndaşlaryna laboratoriýa baryp bejergiň tölegine barabar pul gan tapşyrmagy tapşyrdylar. Diýip habarçymyz 10 aprelde gurrun berdi. Bir näçe çeşme şolsanda saglyk saklaýyş idaralarynyň işgärleri bilen söhbetdeş bolan habarçymyzyň sözlerine görä, bu dinanyň garyndaşlaryna adam başyna 500 gram gan tapşyrmak we bejerginiň tölegini ödär ýaly ýeterlik mukdarda gan tapşyrmak üçin ençeme adam getirmek tapşyrylypdyr. Gerekli muktary tölemek üçin jemi 30 adamyň gan tapşyrmagy gerek. Ýakyn we uzak garyndaşlar bilen habarlaşmaly diýdiler we indi köp hasanyň gana mätäşdigini aýtdylar. Qardy üzersiňiz we sogap iş edersiňiz diýdiler. Diýip çeşmeleriň bir aýdýar. Azatlyk radiosu çeşmeleriniň gizlinligini we howpsuzlygyny saklamak üçin hassa dinanyň şahsy maglumatlaryny çap etmekden saklanýar. Habarçylar bu ýagdaýyň ýeketäk däldigini aýdýarlar. Olar lukmanlara salgylanyp medisina hyzmatlary üçin tölegiň ýerine gan tapşyrmagyň kanuny usuldygyny munyň saglyk resmiýetleriniň buyruguna baglydygyny aýdýarlar. Azatlyk radiosu bu ýagdaýy Balkan welaýatynyň lukmançylyk edaralarynda we ýurtdaky saglyk resmiýetlerini tasdiklatmagy hem düşündürüş almagy inançýar. Mundan gan tapşyrmak talabynyň aliment bergileri bolan raýatlardan edilenligi habar berilipdi. Geçen ýylyň ýanwar aýynda Libap vilayatyndaky şäher we etrap suwtlarynyň aliment bergisi bolan raýatlar barada çykaran kararyna laýyklykda bergili raýatlar her aýda 300-den 600 grama çenli gan tapşyrmaly edildi. Azatlyň habarçysynyň suwtdaky çeşmelere salgylanyp geçen ýylyň 13-nji ýanwarynda beren maglumatynda şol döwürde Gündoğur vilayatda aliment bergisi bolan bir näçe müň erkek adamyň bardygy we olaryň köpüsiniň işsizligi aýdylypdy.